Salam vatandaşlar. Vatandaşlar men bu gün bir eşeğin hikayesini anlatmak istiyorum. Bir ibretlik hikaye. Bu hikaye 4-5 asır mundan öň yazılan bir vezir tarafından, akyldar bir vezir tarafından, Nizami Mülk tarafından yazılan Siyasetname diýen kitap. Şu hikaye başlamadan önce men size bir şu kitapy bir özetlep geçmek isteýän. Bu kitap 4-5 asyr mundan öň paşalarymyzyň halk bilen aragatnaşygy hakynda ýazylan, halkyň derdi, sykyntisy, problemasy, halk bilen paşanyň arasyndaky bir bag. Şu hakda ýazylan kitap. Hikaýany başlasam, hikaýa bir eşek hakynda. Bir paşa bolan. Paşa hem garry paşa dünýadan geçen. Dünýadan geçin geçdikden sonra ogluny koýupdylar munuň tagtyna. Ogly hem tagta oturmadan öň men tagta oturmadan öň diýen atamyň eden ýalňyşlaryny gaýtalamak islemeýän däl. Şunuň üçin şulary dogrulap, soň tagta oturtmak isleýän däl. Bu atasynyň eden ýalňyşlaram näme ýalňyş, halk bilen hiç ilgilenmeýän, halk bilen işi bolmaýan, halkyň näme problemasy bar, näme sykynty, derdi bar hiç ilgilenmeýän, ilgilenmepdi atasy we oglyam men şulary düzeltýän dep tagta oturan. Soň bu normalny paşalyklarda bir köşkler bolýar, häzirem bar onuň ýaly köşkler. Şu köşklerde gapysynyň öňüne janjagaz goýan. Näme diýerler, kolokolçik. Şu kimiň näme halkyň näme problemasy, sykyntysy bolsa, şu jaňjagaza uran wagty munuň dogry köşkünde munuň paşanyň odasyna sesi eşidilýärmiş. We paşanyň özi bu watandaşyny çagyryp, näme derdi, näme problemasy bolsa özi eşidip, özi çözýärmişler ikisi. Şonuň üçin şuň ýaly bir ýöntem goýan. Soň günler geçen her problemasy bolan, sykyntysy bolan watandaşlar derdini anladyp bu janjagaza urup girip paşa derdini anladyp başlaýan. Soň bir gün bir howanyň yssy güni ýaz güni jaňjagaz urulan soň gapyda duran bekçiler çykyp garýarmyş hiç kim ýok. Sadece bir eşek geçip şu nämäni kolokolçygy-da jaňjagaz urýarmyş. Hiç kim ýok dep gapydan giripdiler ýene. Soň ýene ikinji gün ýene gapy çalynýarmyş. Jaňjagaz gara garasalar ýene şu eşek. Bir üç-dört gün gaýtalandan soň paşa bekçileri çagyryp näme bu jaňjagaz urulýar her gün amma siz maňa hiç kimi getirmeýäňiz Kim bu janjagazy urup duran dese, Paşamyz diýen bir näme ýok, hiç hiç kim ýok, sadaja bir eşek diýen. Bu eşek bolsa hem diýen, şundan araşdyryň diýen, bir näme edip görüň, tanaýan eşegi tanaýan bar bolsa bir araşdyryň diýen, şunuň hem bir problemasy, bir derdi bardyr, gelip janjagazy urýar diýen. Soň bu bekçiler gidip bunu takip edipler eşegi, araşdyrypdylar, adamlardan, tanaýan adamlardan sorapdylar. Soň bu bu eşek näme çamaşyrçynyň eşegi çykan. Gar çamaşyrçy näme ine bizleriň häzirki döwürde kury temizleme diýerler. Ine şu kury temizleme kirlerini ýuwup ütükleýän bir adamyň eşegi bolup çykan. Soň bunu bu adamy tapyp sorapdylar. Näme üçin bu eşek näme üçin bu eşegi daşarda koýduň? Näme boldy zat dese, bu eşek garrady diýen. Onuň ýerine men täze bir ýaş eşek aldym, hyzmatkär eşek diýen. Munuň sadece ýep ýatmakdan başga işi ýok diýen. Soň bular bekçiler gidip bunu paşa aýdypdylar. Paşa hem şu çamaşyrçyny getirip ýanyna näme edipdi? Jeza beren. Bunu diýen eşeğe şunça ýyl saňa hyzmat etdi diýen. Bu eşek sen indi muny bakjaksyň diýipdi. Soň bu adam bu eşeği ýatyryp bakyp bakýan, ýagny garraýan soň. Indi meniň bu hikaýa gelmemiň sebäbi näme? Bizleriň azyndan şu ýurtuň içinde bolup duran zatlar, şuň ýaly bir problemalar bar. Bir sürü problemalarymyz bar-da. Bu şu halk, Türkmenistanyň içindeki halk, içindeki bolsun, daşyndaki bolsun, şu eşekçelem ýokmy? Şu eşek bir özüniň problemasyny, özüniň derdini anladyp bilen hereketi bilen. Bizleriň halkyň şu şu eşekçe bolup bilmeýän dep men şu gün Bütün gün şuny düşündim-de, şu hikaýany aýdyp berin dedim size. Meni gaty gynandyrýar. Şu eşekjem bolup bilmeýämizmi bizler? Şunuň üçin ne bilim ýany bir bir azjyk içiňizde janyňyz bolsa bir çykyňdan bir derdiňizi anlatyň. Hakyňyzy soraň. Hakyňyzy soraň şu eşek hakyny sorap bilen, znaçit bizlerem sorap bilýäs hakymyzy. Ýani insan olarak hakymyzy sorama hakymyz bar. Soňam şu kitap hakda aýdyp geçin. Bu kitap örän gyzykly kitap eger ilgilenen bar bolsa eger. Ýaman örän gyzykly kitap. Men gyzyklandym bu kitapy okadym soňuna çenli. Paşalaryň halky bilen nähili ilgilenenligi, oňat paşalar bolan, halk bilen aragatnaşyk eden we passiw paşalar bolan, hiç halka halk bilen ilgilenmeýän, şular hakynda ýazylan oňat kitap okasaňyz tawsiýe ederim size. Köp sag boluň watandaşlar meni diňläniňiz üçin.